Assalamu alaykum merhaban tomoşaşlarym. Ateneler täsgelde aganyň baýramyny gelejäniň döwletli ozagynda şadyrdy bilen araziýeň bag toý nesip bolsa dogollar toý mekanyna dowam eder. Meşhur Dethan Production ýalga geçirýär. Ajaýyp pursatlary. Ýürite şadyrçan öz saýlan ýaryşyny ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirýär. Ýaşarmaly bagyt tansynlar. Bagyt tansynlar. Her seher oýanymda sen bilen oýanasym gelýär. Gözüme serdip gelinim diyesin gelýär sana. Men seni tanan günüm ömrümün iň hawadan güni. Bugün geldim bededin öýümüň törini. Oğlumuz bolsa biziň koýmaňa meňzesin. Eger kıydymyz bolsa saňa meňzesin. Oğlumuz bolsa biziň koýmaňa meňzesin. Eger kıydymyz bolsa saňa meňzesin. Bak oğlum, owadan ýaşa. Sensiz yalnız duymasın, ol sensiz asla dursun urmasın. Men seni tanan günüm ömrümün iň hawadan güni. Bugün geldim bededin öýümüň törini. Oğlumuz bolsa biziň koýmaňa meňzesin. Eger kıydymyz bolsa saňa meňzesin. Oğlumuz bolsa biziň koýmaňa meňzesin. Eger kıydymyz bolsa saňa meňzesin. Owadan ýaşara akdolardy diýär. Bire süýüp ýaşa.
Taşoğun. Aktyabrski devam ediyor. Doğullar toy mekanı. Devran Nuriye. Nereden balbaşı? Besan video. Eller yok konuda. Haydi bakayım. Hatırlıyorsun ya aslan. Yiğitler devam ediyor. Yaşa. Elleri korumak. Eller yukarıda. Maşallah. Qué calor, teca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor. Teca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor. Yaşarın şanlı. Eller yukarıda.